Hemmeňize salam. Men Mehri ve meniň YouTube kanalyma hoş geldiniz. Men haçanan bäri video çekmendim. Olenle şuň çekeýin edim. Käbir adamlar neme diýip soraýarlar, ne Amerika nädip geldiň, eýle-beýle sorawlar. Men size şu ýerde Amerika nädip çağılyňyzy iyi berip bilersiňiz diýen bir temadan gurrun açmak isleýän. Men özüm Amerikaýa ilk başda gelemde 16 ýaşymda gelipdim. Olam şu 2000'lerin başlarında bolupdy. Onam nädip geldim? Men asly özüm Flex programmaň üstüne geldim. Köp adam Flex programmaň nämeligini bilen okenler. Osa men şu Flex programma barada size biraz gurrun bereýin diýen sebäbi belki sizin çağılaňyz ýeneleňiz ba bolsa, şolary Amerika şoň üstüne iyi berip bilersiňiz. Birinjilik bilen Flex programma näme? Ol mektep içinde alınıp barınyan bir programma. Yani Amerikanyň hökümeti, Amerikan pasostosynyň üstü bilen başga ýurtlarda aýdaly akylly çağılary Amerika getirip şu Amerikan durmuşyny öwredip soňam belki Amerikada ýaşamagy getirmek isleýärler. Onda aýdaly bir ünsün çekip bilýäňiz, şu Amerikan näme şu durmuşy gowy diýip şoňa ünsü çekilip Amerikan hala bu ýylyna ýene Amerika göçüp gelmeni isleýärler. Şu akylly çağılaryň ýenelerin. Osaň şol nemesi bilen ol bir oýlan tapylandadyň. Osaň oňa neme diýerler? Exchange student program diýär. Exchange demek alşyp berişmek demek. Asıl manysy onuň ine Ýewropa ýurtlaryna alşyp berişýärler. Ol näil manyda? Meselem mektep okuwçylary, Amerikan mektep okuwçylary Ýewropa diýip okuýarlar. Ýewropa mektep okuwçylary Amerika diýip okuýar. Toýs öz aralarynda şöyle okuwçy çalyşýarlar. Ýöne bizim Türkmenistanda, indi Türkmenistan hemde şeýle başga SNG ýurtlarynda ýene dedim. Indi Amerikadan gelip SNG ýurtlaryndaken okujak neme ýok da, adam ýok, osaň ne obrazowanja derejesi zady şoňa da bagly diýen ýalyrak. Osaň diňe bir taraply mitýä, bizde okuwçy çalyşmak. Olam şol deme Türkmenistan ýa başga SNG ýurtlardan ýa Hytaý bolsun, Taýland bolsun, näme bolsa, osaň şo ýurtlardan okuwçylar gitdiýärler. Amerika şu mektep programmasy bilen. Indi Türkmenistanda näme bolup geçýär bu? Okuwçylar, ýani mektep okuwçylary 8-nji, 9-njy, inde 10-njy klas bar. Hawa, bizim döwürde prosto 9 klasda. Osaň şu 8-nji, 9-njy, 10-njy klas okuwçylar mektep programmasynda alyp barylýan şol Flex neme bilen, egzaminiň üstü bilen şondan geçdi Amerika gelip bilýärler. Onam näme diýerler? Her okuwçylar 8-nji, 9-njy, 10-njy klaslar meselem ingliz dilini okap şoňa taýýarlanýarlar. Gowy ingliz dilini okuýarlar, öwrenýärler. Diňe mektepde de mokanoklar, neme bir çasny molumlara da atlara da gatnaýarlar, menýärler meselem. Mene özüm ardy ýene gurrun beren. Osaň şol mektep, şu Flex egzamin asyl özü güzde geçirilýär. Oktyabr aýlary ötken, ýalňyşmasam. Oktyabr aýlary güzde geçirilýär. Olam men özüm Mary şäherde ýaşamsoň, bizde şu Mary şäherde bir nemelere bilemok, yani vilayetlere bilemok, tam Bayramaldy diýe başga şoňa ýerlerde näle ozat etýäni bilemok. Ýöne imine Mary şäheriň içinde belli bir mektep bellenilýär. Aýdaly 2-nji mektep ýa 3-nji mektep ana şo ýerde geçirilýär diýip karar berilýärdi. Osaň şol mektepde şol egzamin geçirilýär. Ýani şu Amerikanyň ilçihanasyndan gelýär bir kisanak adam, elleri kagydly, zatly şu egzamini geçirýärler de özleri şol rezultatyny ozat etýärler. Özleri bahalaýarlar da. Osaň şoňa gatnaşyp okuwçylarym Maryň şu hemme şäherinden ýenesinden üşüp gelýärler de helki egzamine gatnaşýarlar. Şu Flex egzamin ol neme 3 tane etapdan ibaret bolýar. 3 tane bölümden aýdaly. Birinji bölümü men ýadyma düşdüğünden aýdasym gelýän, meniň döwrümde bolan nemeler. Häzir belki egzamini ütgen bolmagy mümkin, belki 4 etapdan durandyr, onu toçna bilemok. Onu siz
şol odatdan sorak bilersiňiz. Meselem, pasosta, Amerikan pasostasına jaň edip sorak bilersiňiz ýa-da mekteplerin ingliz dil monlaryndan sorak bilersiňiz. Men primçe ingliz dil monlary bilýän kadýan şol informasiýany. Osaň meniň döwrümde 3 sanak etapdan ibaratdy. Birinjisi 20 sanak sorawdy. Yani basic değil ýa-da takoy umumy bir sorawlar. Nonda grammatika bar elbetde ýöne şo 20 san sorawym ingliz dilini wapşe gowy bilmeýän adamlarym aýrýar-da. Şo gatnaşýan aýdaly bir 100 san okuwçy gatnaşýarmy? Şo 100 sanyň arasyndan 50-60 gün atpada etdi. Sebäbi aýdaly şo ingliz dili bilýän dip gelip ne etdiýärler ýöne bilen oklar. Asla osaň şo sehel umumy şo sorawlarym adamlar odat etdiýär. Şol aýrýar-da gowy bilmeýänleri. Vot osaň şol, olar naprimjer birinji gün bolýar şo. Aýdaly şo birinji egzamin güni bolýar, 20 san soraw jogap berýär. O gün ortan näçe şo bilemok 10-da başlaýam, näme 7-den 10-da başlaýar, gün ortan 10 käçeli zatçyl diýinýär ol. Ondan soň o öýlen 4-de mi näme rezultatlar çykýar. Osaň daşaryk spisige dik goýýarlar okuwçylaryň atlaryny. Osaň geçenleriň atlaryny spisikde goýýarlar. Osaň eger şoň içinde adyň bar bolsa, onda geçdiň bolýar. Eger adyň ýok bolsa, onda geçmediň bolýar. Osaň soň ertesi güni, şo ertesi güni ýa-da biri güni ikinci etap bolýar. İkinci raund bolýar. İkinci raundunda da 3 sanak bölüm bolýar. Birincisi yazmak, osaň ikincisi dinlemek, üçüncüsi gürlemek öýtgen. Şoňaly bir zat. Ya eşitmek mi, dinlemek mi? Bilemok, ýadyma düşenok, ýöne şol gürlemek bir zat öýdi. Onu meniň ýadyma düşdüğü şenäli geçdi ol. Şu ikinci etapında bize o zat berdiler. Köp soraw berdiler, 50-60 sanymy näme soraw berdiler. O sorawlaryň içine grammatически näme de girýär. Düzme ýazmaly ýerem girýär. Osaň näme ay şo da logika näme tarapdan pikir etmeli nämeler girýär. Näme meselem planning näme boldy, şo nädip näme etmeli. Şoň ýalyrak bir manyda da kellen işletdirýär. Ana şoň ýalyrak sorawlar bolupdy. Osaň käbir sorawlaryny dinlemeli ýere gelipdi. Onam näme bize belli bir wagt berildi ýadyma düşdüğünde näme 2 saat ötýän ýalňyşmasam şol egzamin ikinci etap 2 saat alle 2-2,5 saat. Osaň şo dinlenmeli ýerlerim bar, şo dinlenmeli ýerine ýeteňde o da tälki şo pasostadan gelen amerikançylar näme etdiýärler, şo magnitofony wkulçat etdiýärler-de, şo magnitofonda soraýar meselem, şo inglizçe gürläp soraw, osaň sen hem şo sorawa jogap berip bilmeli, kagdyň ýüzünde. O şoňaly, osaň ikinji etap kyn etap, ansat däl ol. Osaň şo iň kyn etapy şo ikinji etap bolup gitjik ya. Soň ikinji etapyňym o da jogaby nemede, ay olam bir näçe güne alýar sebäbi ol uzak näme bolan soň, egzamin bolan soň birazrak uzak wagt alýandyr-da olar da barlamak üçin. Osaň şonuň jogaby aýdaly bir hepde ýa 4 ýaşyň içinde çykýar diýeli. Osaň jaň etdiýärler size aýtdylar, siz diýe ikinji raunddan geçdiňiz, ikinji etap egzaminden geçdiňiz diýe. Eni üçüncü aýelyň diýe. Üçüncüsü asla ansat. Üçüncü raundy ýöne ansat diýende de nähili? Eýle egzamin hökman däl ýöne kyn tarapy onam özüňi näle prezentawat etdiň, nädip alyp bardygyň, her hili şo sorawlara jogap bermelde, osaň şolar seň bilen interview geçirýärler. Eger iş interview diýip hasap edäň-de, olaram şo okuw interview geçirýärler, seni çagyrýarlar-da, soraýarlar ine meselem senin näten Amerika bardyň, ýaşadyň, amerikanski maşgalada ýaşadyň. Osaň sen şo ýerde Amerikan aýal doganyň meselemde, şo amerikanski sistraň senin palatsensaň ulansa, sen näme diýersiň diýe meselem. Bizim üçin o sorawlar bir samsyk akmak ýaly görnüp biler, ýöne olar üçin beýle-de. Sebäbi olar siziň şol Amerikanyň içinde problemasyz Amerikanyň kulturasyna girip şonuň içinde ýaşap
biljeňide gözlerini yitiresi gelýär. Şu okuwçylaryň da problemasy bolmaz zat. Şondan okuwçy aýtsa, meniň plaçensam amerikanski sistem ulansa meniň mordasyna bererin diýse, eýam atpada etdiňi sebäbi berde hiç kim mordasyna bermek bolanok. Ona bir tan plaçensany ulananyňla morda berilenok. Meselem diýip aýtjanda her kimin beýdimi diýene kim bilýär. O zaman şonyaly, şonda normal jogap berip bilmeli. Meselem, eger birden meniň Amerikan aýal doganym meniň plaçensam ulansa, men ona tipa nemelik bilen mülakatlyk bilen aýdaryn gaýrat et meniň plaçensam ulanmaý, bu meniň plaçensam. Çünki şeýle diýip şonyaly diýip düşündiren adam ýa düşündiren diýip diýip jogap bermeli. O zaman şonyalyrak neme sorawlar bar bilýäňiz, bir näme şol Amerikan kulturaň içinde bir ýaşap biljekmi, biljekkämi, şerik bir integrasiýa edip biljekmi, biljekkämi, şoňa bir göz ýetirilýän yetirjek bolýan şöyle bir sorawlary var. Şolara jogap berip bilmeli. Ana şol 3-nji etap bolýar. O zaman bir tarapdan şöyle bir aňsat ýaly, ýöne bir tarapdan aňsa adam däl. Sebäbi kelläň işletmeli. Sen ýazmasaň, pozmasaň, sirany kelläň işletip gowy jogap bermeli. Şolaryň göwnüne jaý bolar ýa jogaplary bermeli. O zaman şolum 3-nji etap. O zaman 3-nji etap belki egzamin bolýar da. O zaman aýdar şol hemmeti okçaryň içinde boldy diýeli. Endi 3-nji etapdan sen geçdiňmi, geçmediňmi onuň jogabyny siz şo wagt almaýaňyz. Onuň jogabyny siz uje inniki ýylyň aprelinde, maýynda alarsyňyz. Şol aralyk alınýar. Toýst men şonyaly 3-nji etapyny ozat etdim de 3-nji etapyny nem etdim, egzaminine bardım. 3-nji egzaminine gene ozat etdim de soňam jogabyna garaşyp oturdum. O soň ol okçarda soňra noýabr geldi, dekabr, ýanwar, fevral, mart geldi, aprel geldi. Garaşyp otyn hiç gelen ok jogap bilýär. O soň menem neme bay geçmedimmi kam diýip menem biraz gaýry edip neme edipdim. Soň bir gün öýde otykam, maňa oda telefon geldi, zwanok geldi. Telefon aňarsyndaky adam neme Amerikan aksent bilen orçça gürledi. Neme allo eta mehri näme evim diýip. O zaman menem da dedim diýip bolam my was pozdravляем, вы прошли flex program bla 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 diýip neme etdi karoçe flex programma geçdiňiz siz gutlaýas diýdi. Menen begendim, wow super öğrenme, wow Amerika ýani 1 ýyllyk diýip şonyaly o zaman soň jogap gelýär gynansak da 3-nji etap üçin nemedir da özlerçe bir neme belki arkan warlaýanmydyr bilemok. Mundi näme şol maşgalan warlaýanmydyrlar ýa umumy bilen öz aralarçy karar berýändirler bilemok. Ýöne gijrak berýärler o jogabyny. Şol neme menden nemeden kak bolan o da şol. Men Mars şäherinde geçipdim şol egzamini. Indi men şoňa nädip taýarlandım, men şonu aýdysym gelýär. Men ol egzamin hakynda asla hiç bilemokdum, çynymy aýtsam. Ýöne meniň şol mektepde wagty, olan 5-nji klas wagtym, men de gidijekdim asla özüm. Bir de bir ingliz dilimi olmadı, maralym oldum diýip şonuň bir ýegeni giden eken şöýdip Amerika, o soň olam şu ýegeni barada gurrun berdi. Ine meniň yegenim plany, gyýy yegenim karoçy Amerika ötdi şu programmaň üstü bilen zat diýip gurrun berdi. Menem onu eşitip bara wow meňem gidesim gelýär diýip menem şeýdip bir hili begenip hopup zat edip bara öýe olgak geldim şol mektepden eje men ingliz dilimi olma gatnada ýa men inglizçe öwrenjek diýip şeýdip bara ejem dany neme etdim, günne goýmadym. Olaram ilk başda ay näme gerek zat diýip şonýa neme etdim. Menem onda da günlerine goýmadym, olar eje gatnaday diýip. O da ahir o zat ejemen papamdan soratdyr neme diýip şonýa programma badiýa mehri bolen dogrum kadyp. Soň papam baryp indi 2 sene oldum da men ene tam 2 sene oldum. O soň papam baryp öz mektebindäki ingliz dil moğollardan sorak görüpdir şunya programma barmy ýokmy diýip olaram hawa ba diýipdir. O zaman şeýde patwierdzenie alan soňra papam öýe gelip ha bar eken menýa programma biziň mektepden köp okuwçy giden eken şo programma üstü bilen men habarsyz şonýa gowy moğolumlardan badat diýip şeý diýär. O soň ejem papam ikisi karar berýärler meni ingliz dili moğoluma gatnatmagy. O soň men okuwdan okuwda da men spets klasda okuýardym. Şo B klasda bilemok sizde barmy ýokmy ýöne spets klasda okuýardym. O soň ýöne näme mektepde öğrenilen ingliz dilini ýetenokda.
Sırano yetenek. Osan şoň üçin da pani içinde moluma gatnadım, ingliz dili moluma gatnadım. İlk başta birine gatnadım. Soň aýtdym maňa bir yetenek, maňa ýene birini berin diýdim. Şeýdip ikisine gatnap başladym soň. Şeýdip bara neme men meselem şu 7-nji klassdan 7-njim diýjek şu 6-njy klasyň ortaragyndan şu 9-njy klassa çelli gatnadım da ingliz dili moluma. Toýs näçe ýyllap gatnadım, hepde bir 2-3 ýerek umumy ortaça. Osaň o molumlaram gowy molumdy. Gynansak da biri ha ýok boldy. Ýöne beleksi integan ba. Albina Nazarovna diýerler oňa. Wot ana şolam neme meni okudypdy. Osaň Albina Nazarovna häzir ýalňyşmasam marda neme we Axels diýip Amerikanski centri we Axels diýilýär. Oňa şonuň direktory bolup oturmyň. Min soňky neme demde işlemde şu arada. Wot şonýaly. Osaň menem şeýdip okudum. Osaň 8-nji klassda, 7-nji klassda maňa bolanok diýdiler. Slişkem ýer diýdiler, gaty ýaş diýdiler. Osaň ýöne 8-nji, 9-njy klassda sen aşyp bilersiň diýdiler. Osaň men 8-nji klassda gitdim herki egzamine. 1-nji turundan geçtim, 2-nji turundan geçibilmedim. Osaň gaterlet gynanyp zat edip nem etdim. Näli Amerika arduwda edip bersin da Amerika ederim diýip. Osaň gynandym, ýöne onda da neme borlay diýip soňra da bir ýyl gynanyp zat edip gaharlanıp da kitaplarymyň aňyna wagtymam boldy. Egmen çekin Amerikada erekada Amerika diýip. Ýöne soňra da duwarda bir oglanmady. Oğlum men on ýadyna düşýände allar. Şo men üstümden prikol tutdy. Amerikaýa gidip geldiň bolsaň da aslında bolsaň men hem oga harlandım da entek men sana görkezlerim diýdim. Şeýdip şol oglanyň odady bilen meniň üstümden gülmesi meni hasam möwj aldyrdy diýär. Şonýaly boldy soň. Şeýdip menem hani şol oglana bir görkezeýin diýip bara öýe ulgap gitdim de her kızın kitaplarımı toplap alıp yine täzeden giýjegin diýip ýatman da etmen ingliz dili okap başladım yine. Yani dowam etdim şu öňkü bilýän ingliz dilimi. O şeýdi dowam edip da okudum indiki ýyla çenli уже 9-njy klass bolumda. Osaň şu 8 oturdum. Получается osaň 9-a geçtim. 9-njy klassa näme sentýabrda okuw başlat diýsen, уже oktýabryň soňunda näme ýene şu egzamin alınıp baryldy. Osaň şol egzaminim ýalňyşmasam 6-njy mektepde geçdi. Yani ýalňyşmasam Mar şäheriniň 6-njy mektebinde geçdi. Wot osaň şol egzamine ýene girdim. Ýene girdim de 1-nji turundan geçdim, 2-nji turundan geçdim, 3-nji turundanam 3-nji turuna bardım, gürleşdim, eýle-eýle jogabynam aýdyşym ýaly aprelde aldım. Apreliň soňunda zatynda aldım. Osaň şol jogabyny alan soň begendim elbetde osaň уже mayda da okuw tutdum da 9-njy klassa oturdum. Bizem 9 ýyllyk osaň inni 9-njy klassa oturdum. Osaň neme ol pasoystadaky ýeneler ýene jaňa dip aýtdylar. İýunyň tam plançasyna Aşgabatda gelin, plany atela, planda da soraň dip. Osaň şo ýerde size orientasiýa bolar diýdiler. Orientasiýa da näme da olam 2 hepdelik geçdi ötýän ýalňyşmasam ýa 10 günlükmi näme. Şo ýerde size Amerikan durmuşy barady öwretýärler, özüňi nähili alyp barmaly, Amerikan kulturasy barady. Meselem biriniň otagyna ýerjek bolsaň ýöne girip bilen o kapysyny kakyk girmeli. Osaň bilen öýüňdäkilere kömek etmeli, musuryny çykaştmaly ýa-ni näme etmeli şonýa zatlar. Takoy näme de Amerikan kulturasy bilen tanışdyrýarlar. Osaň şonýa orientasiýa geçirdiler. Soň orientasiýa geçiren soňam bir de aýtdylar tam aýyň näme diýdiler en ataňdan näme gol çek getirt men gyzymy o zat Amerikaýa berme alalaşýan diýdi. Osaň menem o kagdy elim aldım da ejemden ýanyna bardym. Osaň menkilere iýerme garşy däldi bolen meniň näme iksan mamam şol gyzyny iýerme daş ýurtlara gyz halky näme bolar diýip şeýdip bar alyp galjak boldular bolen. O wagt meniň prababuşkam diýdi, meniň babamyň ejesi, olam 90 näçe ýaşynda garry mama. Ana şol esasan iýertirmejek boldy. Soň men öz mamam ejemi ejesini iýertirmejek boldy. Menim
Ecem daha aytdım, meni iyi vermeseniz men özümüm kaçıbam giderin faşıbam giderin yöneme giderin dedim. Şey dedim benim öz dronumda neme öz tutanımı tuttum diyen yalak. Şey diyorsun olurum ay bolyandı iyi vereli rahmet çekti okudu da deyip şey deyip ahir alalaştılar. Papam hem gol çekti, ecem hem gol çekti şey deyip neme ikisem alalaştılar. Menem beğendim ay bolyandı Amerika ettiyen da deyip. Şey diyorsun neme ne açadım geçti karşı. Umumi Türkmenistan'ın içine yanlışmasam bir ay var 20 adam işte 20 okuçu işte biten 20 kim şonyalı. Hemmemden her hil velayetten Bayramalı'dan bir oğlan vardı. Ya danışmasam adı Kerim şom. O zaman neme Marı şehrinden yine bir kısana vardı menden başkada. O zaman Aşgabat'tan bir neçesi vardı. O zaman Şatlık'tan biri vardı. Şu Marı'nın Şatlık nemesinden. O zaman Balkan'dan ama Daşovut'tan ama tam Levap'la ama şey korоче şu Türkmenistan'ın içinden üşürdüler da şu okuçular hemmemiz o zaman neme sama hemmemizin pasportlarını topladılar. Pasportlarımızdan o da pasolstva akıtıp ödüleri piçat koydurttular. Neme viza koydurttular şol o da orientasyon edenler. O zaman ödüleri vizadat koydurdup o zaman pasportlarımızı elimde berdiler. O zaman bilet aldılar ödleri yani biz hiç bilet almadık. Bir de vapşe çıktacı bolmadı. Nol çıktacı. Dine şu aşağıda orientasyon gidenine öz transportunla baryan diyemesen yani taksi ya samolyot bile moknayan bilen. O zaman atak çıktacı bolmadı hiç ile şu aşağıda 10 günlük orientasyon bolandı da biz atelde yaşadık. O zaman atelimizden bizim mutlu oldu. İyice işimizden mutlu oldu. Hemen adımız mutlu oldu. O zaman tam ona ol zdanya, bu zdanya gitmeli olsa bilmem pasolstva yine gitmeli olsa ona da maşinle bir ekittiler. Kaybo bir hiç çıktı çıkarmadık. O zaman şonyalı o zaman bizim biletlerimizi onlar ödüler satın aldılar. O zaman bizim hemmemiz yani şu Türkmenistan okuçulan hemmemiz belli bir ştatlara zıngıldık diyen yalı. O zaman birimiz New York'a düştük, yine birimiz Washington'a düştük, yine birimiz bilemo Kaliforniya düştük, yine birimiz Vermont'a, yine biri Texas'a. Şeydik her hil ştatlara zıngıldı. Menim ştatım bir ova yer oldu. Men Iowa ştat'a düştüm. Iowa deyip bilemok eştiniz mi? Eşitmediniz mi? Yani neyme Iowa'da o da kukuruza çıkarlı. Mekke çıkaryan ştat. O zaman Mekkelerine zaminiyeti diyen yalı. Ana şu Mekke ştatı koyuldum men. O zaman Iowa'nın paytahtı, şu ştatı, şu velayetin paytahtı Des Moines deyip bir o da şehir. O zaman belki Des Moines'a da düşmedim. O paytahtına da düşmedim de şu Des Moines'dan 40 minut maşin bilen sürülmeli bir odada düştüm. Ovada diyecek ya da bir şehirçe, yalı yerimi ne şehirçe, umumu o şehirçe düştüm. Şu şehirçede yaşadım, bir govi Amerikan maşgala düştüm. O Amerikan maşgala kavat neyme baltın çuvan oğum şu Amerikan maşgala ve kavat çu yaran baltın da her hili maşgala düşüp bilen. Yani benim baltım çudu demen govi maşgala düştüm. Amerikan maşgalada da men Amerikan ecem Betty Elizabeth adı Elizabeth yani Betty diye adı. O zaman Betty moğlumdu mektepte. Menin okuyan mektebimde moğlumdu. Gregory olan men kakam Amerikan papam. Olam nemedi. Onun gidecek aerodrom vardı. Onun neme samolyotu vardı. No samalyotları vardı. 2 tane gidecek. O zaman şolar bilen nemet geldi. Adamlar uçuruyordu pul için. Basically pula uçuruyordu da tam paraşütistler yeniden aşağılar uçuyordular. Esasen Thomas'ta biznesi govolyadı. Şonya maşgala düştüm. Olanım çağası bar bir tane kıydı var eken yöyle olanın kıydı yaşı eyyam uluyor durmuş da çıkıp öyle çağları ve ayratın yaşayarken olur biraz garırak da o zaman yekacı özüm olur da. Şonyalı şeydi o zaman şu yerde ben bir yıllar yaşadım Amerika'da mektebinde zaten okudum. O zaman mektebinde okuyup da dedim. Nemettim yaşadım İngilizce hasam go öğrendim men İngilizce go bilyendirim dik geldim bärik yöne birinci heptesinde hiç sada düşünmen ağlap ölür elim öýüdesim meli dip yine son bir hepteden sonra azıcık düşünüp başladım bir aydan sonra hasam o düşündüm 2 aydan sonra hasam o düşündüm ay sonra girişi gittim sonra ne dersin yılın sonuna çeli Türkmençe hayattan çıkarttın Türkmençe näme
eştemde dinlemde düşünýän ýöne özüm aldım bile aýdyp bilenmek bir hili dilime öwrülmedi türkmençe. Soň Türkmenistana bir ýyldan soň ýylyma gelem soň täzeden türkmençe öwrenmeli boldum. Gürleme öwrenmeli boldum. Dinlemeye düşünýän bolan. Şoňa gülkünçli momentlerim boldy. Şoňaly men size şol programma barada aýtmak isledim. Sizem öz çağlaňyzy şu Flex programma ingliz dilinden nemedin taýarlan. Molumlara gatnadyň eger возможностьňiz bar bolsa, molumlara gatnadyň zat edin, osaň şol Amerikada okap nemet gelen üçin inglizçe adam gowy öwrenýär da soň başga ýurtlara da aparkaýyn okuwada da girip biler ýa ýa Amerika gider meselem okuwa girmek üçin ýa Angliýa gider ýa belki Orsiýede ýa ýene gider ýöne nira isledem eýem neme elinde dili bolýar hemem birazrak daşary ýurtda ýaşan bir opyt bolýar. Osaň käbir Flex okuwçylara bara şu Amerikan maşgalalaryndan kömek alaýarlar täzeden Amerika ýygyna gelmek üçin. Sebäbi bir ýyldan soň sen ýygyna gitmeli da Türkmenistanda öz gelen ýurduňa gitmeli ýygyna olsaň. Şoňaly men size gurun vermek isledim. Size öz çağlaňyz taýarlan, soraşdyryp, ideşdirip görüň. Şoňaly programma bar, ýok däl, köp adam habarsyz. Ýöne baş programma. Osaň men nemede descriptionda aşağıda neme linkini goýaryn şu programma pasoýstwanyň nemesine, sahypasyna. Goýaryn siz şonu görüp bilersiňiz, okap bilersiňiz, osaň özüňiz bir karar berip bilersiňiz. Şu videony like etmeyi unutmaň we kalakoçyga da basyň. Meniň oda täze goýjak videolarymdan habaryňyz bolup dursun. Yine de sizin bilen neme görüşür, yine de men video ýasar. Indiki videom belki şol meniň okuw döwrü Amerikada başymdan geçiren zatlamy görüň bersem, men pirimçe size gyzykly bolarym kadýan. Sebäbi hakyky her hil ýagdaý bolup gördi. Gülkünçlirak ýagdaýlaram boldy, gynançlyrak. Osaň o gyzykly bolarym kadýan. Şu indiki odadyma garaşyň, videoma garaşyň. Hedila olur. Ondan sonra neme Amerika uju student ya turist olup näli gelmeli hakynda men ýene video edesim gelýär. Ýöne o elime spisik dal etmeli bilýäňiz, tam dokumentlara näme gerek şu zatlary neme aýdyp bermeli, zat etmeli olsa onuň nemesi zorak bolar, gep zorak bolar. Bu videoda 27 minut bolupdyr. Wow, men neme deýin durýyn. Şoňaly, ýazylyp duruň videolaryma like goýmagy unutmaň. Ýene de video ýasaryn, size habar berer YouTube. Köp sag bolun, hemmäňize gowy günler dileýän. Paka paka.